Türkmenistanyny Thomson ıssy günleri dowam edýär we azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, bu ýylky epgekli howa dowamly ykdysady kynçylyklaryň azabyny çekýän adamlaryň durmuş, saglyk aladalaryny hassa köpeldenemeňdýär. Lewapdaky habarçymyzyň maglumatyna görä, 29 ýylyny öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýaş doýunyň aýdym sazly dawaralar bilen bellenen gününi Türkmenabadda howanyň ılgyny kölegede 47 gradusa baryp ýetdi. Emma Watan habarlar programmasynyň 29 iýun agşam beren howa maglumatyny aýdylmagyna görä, Lewapda howanyň ılgyny 45 gradus görkezildi. Türkmenabadyň köçelerinde adam görünmeýär. Yola çykýan awtologlar 50% azarly. Bazarlardaky sewda satygy işleri tassan togtap galdy. Sewdegarlar ziyan çekýär diýip Türkmenabaddan gelen habarda aýdylýar. Türkmenistanyň Jokramasy we köçelerde tas hiç kimin görünmezligi bilen bagly ýagdaý Türkmen paýtagtyna geçirilen Hazar sammitini beýan etmäge garan Rus jurnalistlarynyň hem ünsüni çekipdir. Ýöne jurnalistlaryň adamlar baradaky soragyny olaryň esasan sewda merkezlerini köp bolýanlygyny aýdyp jogap beripdirler. Emma yerli habarçy adamlaryň bazarlarda hem ören azalaryny, zerur azyk garytlarynyň esasan ir sagatlarda satyn alynýanlygyny aýdýar. Bu ustuda bazara barýan adam ýok diýen ýaly, egniç sewdasy durdy, diňe azyk önümleriniň satylýan ýerlerinde adam bar, ýöne olarym gaty azaldy. Diýip Türkmenabaddaky habarçymyz aljylaryň günertana garman, howa gaty gylmanka gassanmaç sewda edip basymrak öýlerine gaýtjak bolýanlyklaryny görüň berdi. Onun sözlerine göre howanyň aşa kılmagy netijesinde ýollara düşelen asfalt günertanlardan başlap ereýär we olar has tekiz bolan ýollardaky beýikli pesli ýerleriň köpelmegine, ýollaryň bozulmagyna sebäp bolýar. Şeýle dol howanyň aşa kılmagy we durmuş şertleriniň agyrlaşmagy bilen baglykda döwlet edaralarynyň hiç ýeňillik çäresini görmänligini, iş sagatlarynyň öňkün kulügüne galanlygyny habar berýär. Şonuň bilen bir wagtda Lewapdaky habarçymyzyň maglumatyna görä, çağalar baglaryny çağalary daşaryk, oýun meýdançalaryna alyp çykmak gadagan edildi. Harby bölümlerde bolsa sagat 11:00-dan sagat 16:00 çenli aralykda kalarmalardan çykmaga ruhsat berilmeýär. Howanyň aşa kılmagynyň üstesinde soğutuculara bolan zerurlugyň aşartmagy bilen Türkmenistanyň elektrik üçinçiliginiň durnuklygy hem gowşaýar. Türkmenabadyň ähli ýerinde elektrik üçinçiliginiň durnuklygy gowşady, tok akymy petelip beýgelip durýar. Arasynda elektrik kesilip gelen soň sowudyjylar takyrdap birden üçüp galýar, birden işleýär. Sowudyja tok ýetenok, kondisionerim köýdi diýen zeýrençiler barha köpelýär. Diýip habarçymyz haladinliklaryň hem düdegli işläp bilmeýänligini, olarda diňe gize ýarymyndan soň goýulan ady önümleriniň sogap başlaýanlygyny sözüne goşdy. Türkmenabaddaky habarçymyz häzir kysynyň şäherde ýaşaýan gartaşan adamlaryň müňlerçesini sowadyjy oturdulan otoglara gawap goýanyny, olaryň jan saglygynyň köplenç salkyn jaýy bagly bolýanlygyny aýtdy. Mundan başga ıssy howa ýola çykýan, jemgyýetçilik ulaglaryny ulanmagy mezur bolýan adamlar hem kyn ýagdaýa salýar. Ulanýan awtobuslarda sowadyjy ýok. Olaryň penjerelerini tutu hem görünmeýär. Aýnalary garaltmak hem gadagan. Awtobusdaky adamlar gara deri bolup otyr. Taksi minöli diýteler bu günler ysat sydaman hususy taksiçiler hem ýola çykmalaryny azaltdylar. Ise çykanlary bolsa 2 nyrk soraýar. Diýip habarçy Asynyň diňe adamlara däl, teknik enzamlara, awtologlara hem uly zeper ýetirýänligini görüň berdi. Mundan başga häzirki ıssy şertlerini çağalara, ýaplarda, aryklarda suwa düşmek, salkynlamak gadagan edildi. Suwly ýerleriň ählisiniň goloýunyna polisiýa işgärler goýuldy. Olar suwa düşjek bolýan çağalary kowýarlar diýip habarçy aýtdy. Mundan öňki ýyllarda Türkmenistan Thomson yssasyna barha ýakasyny tanadýan suw meselesi bilen baglykda şäherlerdäki suw çugdurumlarynyň hem işini togtatmaga mezur bolupdy. Emma 29 ýylyna guralan ýaş doý konsertindäki kümüşsew suw çugdurumlary Tadahanyň ýazmagyna görä toňmaşaçylarda aýratyn täsir galardy. Ýyllaryň tejribesinden belli bolşuna görä Türkmenistanyny tas 3 aýa çekýän ıssy howa ýyl aşa ıssy gelenne ýaşly adamlaryň, näsaga adamlaryň we çağalaryň ençemesiniň ölümine sebäp bolýar. Emma Türkmen häkimetleri bu ýagdaý bilen maglumatlary çap etmeýär.